Balkan ulantynyň Türkmenmaşy we Balkan-Awaz şäherlerine şeýle-de bereket etrawyna ýene-de awtobenziniň gyçylygy emele geldi. Bu aralykda Türkmenistan daşary ýurt döwletleriniň neft we neft önümleriniň eksportyny artdyrýar. Adatyk radiosynyň habarçysy Sewitde dizel ýanygyjynyň 2,5 aýdan gowrak wagt bäri tapdyrmaýanlygyny, A95 we A80 markaly benziniň ýetmezçilik edýändigini habar berýär. Ýanygyç beketlerine A92 markaly awtobenzin irden sagat 8-9 aralygynda we öýlen sagat 17-19 aralygynda çäkli görnüşde satylýar. Her bir ulaw üçin 20 litr benzin satyn almagy ruhsat berilýär. Diýip Türkmenmaşy şäherine sürüjüler aýdýarlar. Ýanygyç ýetmezçiligi wagtyl ýanygyç stansiýalarynyň işgärleri bilen ulaw sürüjüleriň arasyna dürli dawalaryň ýüze çykmagyny alyp gelýär. Yerli sürüjülere görä 26 fevral günü Türkmenmaşynyň 11 we 61 belgili ýanygyç beketlerine ýanygyç goýucu işgärleri bilen bir näçe sagatda benzin nobutyna garaşan sürüjüleriň arasyna ýakalaşma boldy. Ýanygyç gyçylygynyň ejir çekýän Türkmenmaşly sürüjüler nefti gaýtadan işleýän iri zawodyň ýerleşýän şäherine benzin gyçylygynyň emele gelmegi bilen bagly gahar gazap beýan edýärler. Türkmenistanyň iň iri nefti gaýtadan işleýän zawodlarynyň biri Türkmenmaşy şäherine ýerleşýär. Ýöne zawodyň etegine ýerleşýän ýanygyç goýucu stansiýalar ýeti ýanygyç gyçylygy bilen ýüzbeýid bolýarlar. Türkmenmaşynyň 11 we 61 belgili ýanygyç goýucu beketleriniň işgärleri ýekşenbe günü yerli ýaşaýjylar bilen arada ýüze çykan ýakalaşmalardan soň sürüjülere Türkmenmaşynyň neft gaýtadan işleýän zawodynyň goloýuny ýerleşýän 38 belgili ýanygyç goýucu beketine baryp görmegi maslahat berýärler we şol ýerde awtobenziniň bardygyny aýdýarlar. Ýöne 38 belgili ýanygyç beketinde benzin tapdyrmady diýip sürüjüler aýdýarlar. Türkmenistanyň hökümet resmiýetleri ýurdun türli sebäplerine emele gelen ýanygyç gyçylygy barada beýanat bermeýär. Adatyk radiosynyň habarçysy Sewitde emele gelen ýanygyç gyçylygynyň mümkin bolan sebäpleri barada Türkmenmaşynyň neft gaýtadan işleýän zawodynyň bir ýokary derejeli hünärmeni bilen gurrundaş bolmagy başardy. Adatyk radio howpsuzlyk ýagdaýlary sebäp energetik hünärmeniniň adyny we familiýasyny aýan etmekden saklanýar. Hünärmen Sewitde emele gelen ýanygyç gyçylygyny soňky aýlarda awtobenziniň we dizel ýanygyjynyň has köp mukdarda hazır deňdiriň bilen Rusiya Federasiýasyna ýerilmegi bilen düşündirdi. Adatyk radiosu maglumatlar resmi taýdan tasdikladyp bilmedi. Ýöne energetika hünärmeniniň sözlerine görä, soňky aýlarda Türkmenmaşynyň nefti gaýtadan işleýän zawodyny öndürilen köp mukdarda awtobenzin we dizel ýanygyjy hazır deňdiriň üstü bilen Rusiýanyň Mahaçkala portuny berildi. Zawodyň ýokary derejeli hünärmeni Türkmenistanyň Rusiýa ýeberilen benziniň we dizel ýanygyjynyň tölegleriniň heniz konserniň hasabyna geçirilmänligini gurrun berdi. Bu aralykda Azerbaýjan neşeleri 21 fevralda ýurdun Döwlet Statistika Komitetiniň hasabatlaryna salgynan Türkmenistanyň import edilýän neft önümleriniň möçberleriniň artdyrylanyny habar berýär. Birazdan Biznes Türkmenistan hökümetçi Türkmen neşri 2022-nji ýylyň ýanwar-noýabr aýlary aralygynda Türkmenistanyň Azerbaýjana 8,2 ming tonnadan gowrak premium euro 95 görnüşli awtoluk benzinini eksport edenligini habar berdi. Şu ýylyň ýanwaryna Salam News hökümetçi Türkmen neşri 2022-nji ýylyň ýanwar-noýabr aýlary aralygynda Türkmenistanyň daşary ýurt döwletlerine neft eksportynyň 2021-nji ýylyň degişli döwür bilen deňeşdirileni 13,12 götürüm ýokarlananyny habar berdi. Bir ýyl ozal Russiýanyň Ukraina garşy girişine esasy agresiýasynyň ýa-ni Moskwa garşy girilen ykdysat sanksiýalar şol sany Russiýanyň import edilmeginiň Ýewropa Birleşigi tarapyndan çäklendirilmäge synanyşylmagy Sewitde neft we neft önümlerini eksport edýän ýurtlaryň mümkinçiliklerini giňeltdi. Azerbaýjanyň Döwlet Statistika Komitetiniň hasabatlaryna görä Azerbaýjanyň ýanwar aýynda daşary ýurt döwletlerine eksport eden neft we neft önümleriniň 67 götürmi Ýewropa Birleşigine agza ýurtlary ýeberildi. Türkmenistanyň Döwlet Statistika Komiteti ýurdun ýanygyç budagyna import-eksport sanlaryny jemgyýetçiligi aşkar etmeýär. Bu aralykda ýanygyja we Türkmenistanyň Günwatar Sewitiniň ýaşaýjylary ýanygyç beketlerini emele gelen gyçylykdan şikayet edýärler. Adatyk radiosynyň habarçysy 26 fevralda Balkan-Awaz şäherine ýerleşýän 9, 10 we 11 belgili ýanygyç goýucu beketlerine uly nowbatlaryň saklanyp galýanyny habar berdi. Türkmenistanyň awtoluk ýanygyjynyň gytylýanyny barada habarlaryň fonuny prezident Serdar Berdimuhammedow 24 fevralda neft önümleriniň saklanyşyna we rejeli peýdalanyşyna döwlet gödäwçiliginiň netijeligini artdyrmak maksady bilen nilen kesgitleme bilen täze bir karara gol çekdi. Bu karara laýyklykda Türkmen neft önümleri baş müdürliginiň neft önümleriniň peýdalanyşyna gödäwçilik gurlugy Türkmen neft döwlet konserniniň göni garamagyna geçirildi. Şeýle-de bu agentligiň ady neft önümleriniň peýdalanyşyna gödäwçilik gurlugy hökmüne üýtgedildi. Türkmenistanyň dürli sebäplerine hususany geçen ýylyň tom taýlarynyň bäri ýygy-ýygydan awtobenziniň we dizel ýanygyjynyň gyçylygy emele gelýär.
Türkmenistanyň prezidentiniň şu ýyl halkara aýallar güni münasibetli beren sowgady 60 manatdan ibaret. Bu resmi kurs boýunça 17 Amerikan dollarynyň gara bazyryň narhyndan $3 barabar. Bu pula şu gün Türkmenistanda köp zat satyn alyp bolmaýar. Emma ol meselem 3,5 kilogram sowgana ýa-da 5 kilogram una ýetýär. Emma adatça şeýle ujypsa sowgat da baraly ýagdaýda gowşurlar. Onu alan zenandar özleriniň prezidenti aşy minnetdarlygyny köpçülükde bildirmäge we hususan da ýüzüne silmaga mezbur bolýarlar. Prezidentiň adynan zenandar 60 manat mukdarda pul sowgady 1-nji we 6-njy mart aralygynda da baraly ýagdaýda gowşurlar. Prezident Serdar Berdimuhammedowyň 24-nji fevralda gol çeken buyrugyna görä sowgat diňe işleýän aýallara, pensiýalyan zenandara we okuwçy gyýdlara şeýle-de çağılar baglaryna gatnaýan gyýdlara beriler. Ýurdun galan aýal iratyna prezidentten sowgat berilmeýär, işlemeýän aýallara, mektepde okumaýan çağılar baglaryna gatnamaýan gyýdlara şeýle hem hususy kärhanalarda zähmet çekýän aýallara odalky ýyllarda bolşýaly pul sowgady paýlanmaýar. Döwlet edaralarynda we kärhanalarynda sowgady gowşurmak üçin taýýarlyklar işleri başlandy. Adatlyň Libapdaky habarçysynyň sözlerine görä, bu regionda pul nakt görnüşinde gol çektirilip beriler. Habarçymyz köpleriň bu sowgatdan uly şatlyk duýmaýanlygyny sebäbi mukdaryň azdygyny belliýär. Şeýle-de bolsa prezidentiň adyndan beriljek pula käbir zatlary satyn alyp bolýar. Häzirki wagtda Türkmenistanda 60 manada hususan da aýallar üçin şu sanawdaky haritlaryň käbirini satyn alyp bolýar. Habarçymyz bu pula kiçirek gül destesini aýallar üçin arassaçylyk serişdesiniň 3 gutusyny üste çykyşypygy, köýnek üçin keşteli ýakany ýa-da bir köýnek üçin matanyň 3den 1 bölegini satyn alyp bolýanlygyny aýtdy. Adyk önümlerine gedek gelende 60 manat 1 kilogram et ýa-da balyk satyn almak üçin yeterlik däl ýöne başga önümleriň käbirini satyn alyp bolýar. Hususan da 3 kilograma golay tüvi, 2 litr ösümlük ýagyny, 450 gram metka ýagyny ýa-da 3,5 kilogram sowgany satyn alyp bolýar diýip habarçymyz aýdýar. Türkmenistanda aýal gyýlar her ýyl prezidentin pul sowgady alýarlar. Sowgady gowşurmak dabarata adatça döwlet telewizionyasynda görkezilýär. Dürli ýaşdaky aýallaryň prezidentiň sowgady üçin minnetdarlyk bildirip ony ýüzlerine sylandygy görkezilýär. Odalky ýyllarda pul sowgadyny gowşurmak dabarata kiçi ýaşly gyýlar üçin hem guralypdy. Çağalaryň pul alyp minnetdarlyk bildirişi we ulular bilen deň derejede ony ýüzüne sylmagy döwlet telewizionyasynda görkezildi. Resmi matbuatda habar berilýär, halkara aýallar güni münasibetli aýal gyýlara pul sowgatlaryny gowşurmak tejribesi Türkmenistanyň prezidentiniň 2019-njy ýylyň 27-nji fevralyndaky karary esasynda alınıp barylýar. Türkmenistanda aýallara mart aýynda pul sowgatlaryny bermekdäbi ýurdun ilkinji prezidenti Saparmurat Niýazowyň döwründe başlanypdy. Başda bu martyň aýagynda Nowruz bayramyna gawat berilýärdi. 8-nji martda halkara aýallar gününi bellemek tejribesi 2008-nji ýylda Türkmenistanyň ikinji prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow tarapyndan dikeldilipdi. Azatlyň Lewap vilayatynda bir kanun it uruşlarynyň gurnolýandygy bardaky habarlaryndan soň polisiýa bu çärlerin gurnoýjylaryny soragy çekip itleriň arasyndaky näritmi tutuluşyklaryň öňüne almagy tinanýar. Munun izi bilen it uruşlary has gizli ýagdaýda geçirilip, şeýle-de olary diňe ynamdar tomusyçylar çağırlyp başlandy. Ýylyň başyndan bäri gizli ýagdaýda geçirilen it uruşlary barada habarlar çykandan soň polisiýa gurnoýjylardan munyň bes edilmegini talap etdi. Şeýle-de bu gaýtalansa onda jerime salynjakdygy bilen haýbat atdy. Dip Lewaply itçileriň biri gurrun berdi. Türkmenistanyň kanunçylygyna görä itleriň synyň tutuluşyklary ihtiýarlandyrylan idara tarapyndan tasdiklanan düzgünlere laýyklykdy. Diňe tohum itleriniň arasynda geçirilmeli. Türkmenistanyň itçilik we kinologiýa iş hakyndaky kanununda aýry tohumly we psihikasy dengelmeýän itleriň arasynda it uruşlaryny geçirmek itlere rehimsizlik hukmynda ikrar edilýär. Emma polisiýanyň duýduruşlaryna garamazdan soňky döwürden bäri it uruşlary has gizli ýagdaýda guramalaşdyrylyp başlandy. 26 fevralda vilayatyň merkezi Türkmenabad şäheriniň eteginde Nowatdaky it uruşy geçmelidi. Ýöne gurnoýjylar häkimetleriň munyň öňüne almagyndan huwatir edip, bu çäranyň sinesini we sebitini duýdansyz ütgetdiler. İlki kesitlenen sene 2 gün galanda, ýagny 24-nji fevralda Imo Messenger'ı arkaly it eýelerine we beýleki ynamdar adamlara it urşunyň ýekşenme dälde şenbe güni boljakdygy we onuň geçmeli sebitiniň üýtgändigi duýduruldy. Diýip bu çäre gatnaşanlaryň biri gurrun berdi. Ol Çärje Witrawynyň Farap şäherçisiniň Am derýanyň gündogur tarapyndaky tokoýlukda geçirilen çäre
degislilikde az adamın gelendigini aýtdy. Ýagny 20-nji ýanwarda Türkmenabadyň etegindäki ýokarky Kirkin ketibitinde geçirilen it tutuluşyny 700 goly tomoşçy gelen bolsa, geçen şenbe geçirilen çara gelenleriň sany 100 töweregi bolupdyr. Soňky döwür geçirilýän it turuşlary esasan totalizator ýagny itleriň biriniň yeňişine goýulýan pullardan ugur alınıp geçirilýär. Soňky gidliň gurnalan it urşuna hem tomoşaçy hökmünde esasan 10 müň manat pul goýup biläjek barly adamlar çağıryldy. Diýip söhbetdeşimiz gurrun berdi we soňky ýarysda Lewapdan bolan Akkus atly itiň yeňiji bolandygyny sözüne goşdy. Ýatdatsak Lewapda mundan odal geçirilen it uruşlarynda totalizatorda ortaça 50 manatdan 1000 manada çeline pul goýulýardy. Türkmenistanda itleri uruşturmak däbi ýurtda alawa itleriniň kultunyň döwlet derejesinde östürilýän wagtynda dowam etdirilýär. Alawa itlerini köpeltmek üçin detgalar gurulup, itlere heykel dikilýän wagtynda iýdeksiz itlere rehimsizlik bilen çemeleşilýär. Köçelerdäki itler wagsylarça tutulýar, hatda köpçüliň öňünde urulup öldürilýär.